Salam gadırlı Türkmen Hava Şekerinin yaşayıcıları, hormatly dinleyiciler. Yayılımda JEYHUN FM. Ähliňiziň erteriňiz hayırlı bolsun. Bugün hem howanyň juda ysy bolmagyna garaşylýar. Biz bolsa bugün akbal barada gurrun ederiz. Egerde siz öýde kynaryňyzy gutlamak, ýürek arzularyňyzy beýan etmek isteseňiz, biziň studiýamyza ýüz tutup bilersiňiz. Biziň telefon meligimiz 316 66. Görnä hilifäsin. Ol ýürekleri birleşdirýär, arzularyň sabul bolmagyna itergi berýär. Durmuşymyzyň her bir minutyny, sekundynda siz öz bagtyňyzda doşmaňyz mümkin. Bu mümkinçiligi sypdyrmaň. Indi bolsa köpçüligiň söýgüsine manasyp bolan aýdymlaryň birini dinläliň. Bu aýdymy meşhur aýdymçylarymyz Farhat Öraýew we Söhbet Jumaýew ýerine ýetirýär. Dinleň, dynjalyň. Salam. Odan göz. İlk bakışlar söýbe ýa-da bala inanýaňyzmy? Yok, inanmayan. Bilýäňizmi? Aslında menem öň inanmaýardym. Ýöne şu günden başlap ol pikirimi üýtgetdim. Eger de siz diýişiňiz ýaly, biziň gawatlaşmamyz ikwal bolýan bolsa, durmuş bizi ýene-de duşurar. Ýöne oň üçin ilk bilen size guwranmak gerek bolar. Hormatly dinleyijiler, biz dün akbal barada gurrun etdik. Bugün biz akbal barada dowam edýär. Durmuş çadyr dünýä, ol çadyr dünýäni ýakynlaryňyza sowat ediň. Söýgü gödürlür. Biziň ömrümiz bolsa bir-birine bolan söýgümiz bilen gödürleşýär. Bagyt baganyň her bir gülleriside atyr saçdyn. Durmuş äle moşar bolsa ömrüňizi ýalkyn saçdyn. Siz bir ýem öz ykbalyňyza duşan bolsaňyz gerek. A belki de ýok. Eger siz oňa duşan bolsaňyz, ony gözden salmaň. Öz bagtyňyz üçin, ykbalyňyz üçin görüşiň.
Adil dinleyiciler, bizim studiyamızda Ruslan haş bilen yüzlerini. Gulnara, sen bizi eşitýänsiň, indi ykbaly ynanýansyň diýen umydymyz bar. Häzir bolsa biz sen Ruslanyň adynan yüzlenýäs. Gulnara, ertir saat 8-de biziň duşýan ýerimize gelmeňi haş edýän. Garaşýan. Mehribanlar, ykbalyň size berýän sowgadyny saklamak siziň eliňizde. Öz mehribanlaryňyzy, söýgenleriňizi gorap saklaň. Elmada mı söýüp, söýülüp ýaşaň.